otur turuşun görün. Her ýigdiň aslyn bileýdiseňiz, märekede otur turuşun görün. Bir bilen aşna bolay diýseňiz, owal ikraryna duruşun görün. Uzak ýola gidip geler bolsaňyz, merdanalyk kıljyn çalar bolsaňyz, bir bedew saýlap alar bolsaňyz, syynasyn, sagyrysyn, gerişin görün. Bir pul düşse, bir uflasyn goluna, göğsün açyp geder, gyşyň ýeline. Xyridar bolsaňyz, gyýda geline, edebin, ekramyn, oturuşun görün. Got şegidiň at yaragy şay bolsa, yetişer her ýerde, hayda hay bolsa, öz hatam bolup, yene bay bolsa, çar tarapdan myhman gelişin görün. Bir nicäni kıllyň mal bisyary, bir nicäni kıllyň bir puluň zary, ýagşy ýaman barça adamyň bary, nowat bile ötüp barşyn görün. Taňry bidar eder, zekatsız baýdan, zynhar siz hem gaçyň, ol gelen jaýdan, merde her iş düşse, görür Hudaýdan, namardyň hemradan, görüşün görün. Namart görür, madam ölümden gaçyp, öýüne gelenne, zeherin saçyp, mert ýigit ölüme, syynasyn açyp, namardyň öýünden gaçyşyn görün. Zalimler unudur, zikri Allah'ny, arzan alıp, gymmat satar gallany, süýtxor nainsaplar, halal tillany, haram peýdasyna berişin görün. Şeytan melgun hergiz tagat ettirmez, haramdan gaýtartmaz, halal ýutdurmaz, namada uydurmaz, roza tutturmaz, lagnatı şeytanın talaşın görün. Got şegidiň işi söhwet saz bolar, köňli gyş bolmagyn daim ýaz bolar, ýagşynyň köňlüne kine az bolar, ýamanyň her günne uruşun görün. Gadyrdan gardaşdan uzak daş bolup, gadyrsyz ýat dile garnaş bolup, magtym uly nä sağlara duş bolup, hojanyň, seýdiň ýörüýüşün görün.